Men demokrat. Men şu işim misulçuluk. Fakt mı fakt, delil mi delil. Hemmesini seyredip karar çıkartmak. Halkın önünde, halkın göz öngürtü önünde edip oturan zadım. Когда я работал в прокуратуре и уничтожил доказательства преступления высокопоставленных людей, когда они малолетних девочек изнасиловали. Halkın önünde, halkın göz öngürtü önünde edip oturan zadım. Факт мı факт, делил mi делил. До этого мне снилось вот это, то, что я смолодушничал, и вот этот образ той девочки, которую, потом убили. Убили, потому что буквально от передоза она умерла. Когда она пришла, когда я сказал, я не могу дальше расследовать это дело. Она сказала, какой же ты вы, мы на вас надеемся, какой же вы мужик. И ушла. И через 2 или 3 недели я узнаю, что она умерла от передоза. И вот этот образ просто мне в последнее время не спать не дает. Почему? Потому что я мог это что-то сделать для нее и не сделал. Men şu işim misulçuluk. Halkın önünde, halkın göz öngürtü önünde edip oturan zadım. Fakt mı fakt, delil mi delil. TikTok'ta biri var, prokuror ödi. Şulayak meseleleri goworýar. Edil sizin temaňyzdan adam Kakmyrat Hydyrow. Особо важный деланы prokuror şol. Şulayak meseleleri çözer ýani. Ödem daş boldy, owdaşyňyz. Şoňa ýetişseňiz ol size doly näme etmeliligini gowy maslahat berer. Bilýärmi Kakmyrat Hydyrowy? Ya bilemek Taşyozun özünden, Daşyoz vilayet şäherden. Daşyozdan ödi, şu wagt ýöne Londonda ýaşaýar. Şeýde meselelere şol teredýär. Kakmyrat Hydyrowy ýetişseňiz, ol size näme etmeliligini, nire arzaýanmalygyny, ýagny ýanky kerosinleri, solyarkalary, zatlary, şol barada birazjyk giňişini aýtsaňyz, hemme zady size düşündirip berer. Kakmyrat Hydyrow. TikTok'ta Kakmyrat Hydyrowdyr. Ýüzi nurly bir dogalmyzdyr. Görseňiz, göni diýersiňiz, bu näle bir ýüzi nurly adam. Hemme zady beresin ele ýüzüne seredeňde aýdasyň gelip durýar. İçinden saklap bolanok işte. Ödem şeýle bir ýürekli adam, Papa Karla. Şoň efirini aýtsaňyz, şu zatlary size maslahat berjekdir. Sağ olun. Häzirim algym bir anyk bilmän ýörün istaýsam. Progresiniň mesele. Kakmyrat Hydyrow üçin algy bergi mesele däl. Hemme meseleňi çözüp berjekdir. Bolýar, sağ olun. Tarkym bolun. Meniň adymdan barsaňyz, meniň adymdan barsaňyz size asobyn, ýani gowy zat eder, gürleşer sizler. Papa Karla. Halamaydy meniň adymdan. Ofisi barmy? Bar ofisi, TikTok'ta ofisi var. TikTok Business Center'ın. TikTok Business Center'ın ofisi var. Arkayın bolun. Sağ olun. Halkara dereceli prokuror. Bolýar, arkayın bolun, şoňa aýtsaňyz hemme adam çözüp berer. Meniň adymdan barmany. Sağ olun köp. Hoş sağ olun. Bolýar. Sağ olun. Ya sağ olun. Näde çıkmalysyny bilemek, göne çıkmaly bolsa özüňiz çykaraýmasaňyz. Bolýar. Kakmyrady çykmagy soramaň, ol çykalga bilýän däler, diňe girilýän bilýär. Bolýar men näde çıkarýan. Kakmyrat Hydyr geçen ýylym çykyş etdi. Ay 2 ay, 6 ay aňyny ise 1 ýyldan erçekdi ýurdun içinde. А то, что я сказал, этой власти от сил от 2 до 6 месяцев, это реально. Через 6 месяцев этой власти не будет. 6-8 месяцев, в конце-то, 1 yıl içeri geçmeyeşi neme, hükümet. Milletin aňy huguşy üýtgän ýalyk, siz görüňizmi adamlar ol geçen ýyl yalan söz eder size. Ben size cevap verin. Papa Karla, ben sizi tanıdım kimliğinizi. Ben size cevap verin. Şu 2020 yılda adamlar toplandı, doğru mu? Adamlar halk ağzı bir bolalım dedik, toplandık. Mitinglara çıktık, protestlara çıktık. Yani çıkmadık, yerimiz kalan yok. Plakatlar da tayarlap zaladık. Şu vakti ne oldu? Siz dörettiniz şunu. Devlette de bir kuramanı siz dörettiniz. Şu vakti dıvıtı öne dediğinizlerden dıvıtı adamları böldü. Kakmyrat Hydyrow abi, Birmingham'ın ene doňudy. Kakmyrat Hydyrow 200'lü litimier. Ol adam görüp içi gara. Özüniň başaryp bilmeýäni başga ýer başarsa aşaňdan atylýar. Men maňa Polşa gidemde, ýydymda 5 tane adamyň video alyp berjek näme diýip töhmet videosunu çykardy maňa. Bundan
Üçlü. Käbir zombilerimiz aramyzdaki zombilerimiz var. Kakamrat Kadirov sen hem zombi ekening-de. Ya da sen bilýäňem-de, düşünýäňem-de ýöne bilýäşän. Ay men bilmän ýörüpdirin diýen bolup samsyklyga salyp edýän sen. Ýöne men sen içime okap atýarym. Bu zatlar aýtmaýan bolsaňyz, onda diýmek siz diňe düşmançylyk edýäňiz maňa, başga hiç sadym edeňiz ýok. Sen ýa-ni şu şahsiýet kakamrat diýlen. Ene doňuzam diýjekler, mena ona ster waň çagasy diýjekler. Wagtynda da hala bir unaçelli özüniň eden ýekece bir neme hereketi barmy? Ýani bir ýaşy indi ýaşam diýip 40 ýaşynda ýa bar ýa ýok. Ne şu prokuraturada işlerine onsun belli. Birinciden взяточниство, nam para alan bir topar. Ben şol kıyızı zayılan, doğru değil mi? Zayılavam şol kıyızı da самоубийство. Türkmençe nam öyle самоубийство? Bilkastan canlı demet taşı. Aldırdı özünü. Hava. Evet. Bir topar eden işleri, bir topar açılmadık işlere hali kelmi. Şoň üçin bu korky, hazır arxiv zat açılsa şoň korky, onsam uşa açıldı götü. Özüm başladı, özü ekrana çıkıp, berde biz daj neme demzam onu. Mun özü ekrana çıkıp, şo zatlar aytıp berip oturdu. Yas maladушничал diýdi. Şondan soňra aytıp başladı, nämedenni, nädip goýlanny, kimin işini ýapanny görkezdi. Уже korrupsiyada özü uly neme rolu oynan ve ondan soňra şeýit gyry otdy, korrupsiýany aýyrmaly diýip. Sen korrupsiýany aýyrjak bolsaň, sen özüň barda öldür. Näme üçin diýse, iň birinji sen şo korrupsiýany edin. Otaýda oğurçylygam däl, sen ýam adam öldürdin. Ablasyvam adam öldürdi. Bular bir tapar bütün dünýä mafiozi prestupnaya soобщество çakolýarlamka. Özüm men bulan nemesine publikasyna düşünmýän. Bulan özlerim ya maşayniklarmy bir tapar. Ana diýenkide bir näçe täzelliklerde çykdy, türkmenlerin içinde bir tapar maşaynik çykyp başlady diýdi. Belkim şo maşayniklar ýygnap oturandyrlar bular daşynda. Nämen men gyz maşgaly bolup men hakym ýok diýjek bolýaňyzmy? Erkek maşgaly bolup siz onu erkekligiňizi alyňdy, işiňizi edin. Ýam näçe adamy ýakdyňyz, satdyňyz, ana şol pizduýsanam sen getirdiň birinji. Täze taýbyň giýewi. Sen şoňa öwretdiň, polit ubierşan näp almalydygyny. Şeýdibam biziň aktivistlerimizi ýakypdy. Taşda sen eýdip oýnadyp oturma. O Kurbanow kroasanam sen getirdiň. Şu hapa oýunlar zatlar siziň edip oturan başdan başlan işiňiz şular. Yani özüne seyretken özün bir iş başardın mı diysen yok. Özünün hiçbir başaran hiç saat yok. Dine TikTok'ta oturmak ya da YouTube'da oturmak bir zat ne be dine adamları eleştiriyor. Tohumun ağzına siken çağır. Sen bu derece eğer vatan söyler bu derece neme olsa çıkmadı. Sonunda da neme dedi biliyor musun? Sonunda neme dedi. Ben alacağımı aldım dedi. Karoçine ben Angliyadan istenizadımı aldım, pasportumu aldım, dokumentasyonumu aldım. Ben işim derdim yok, ben çekileyim bu işten dedi. Haydi ağzına sikenin çağası bunu dokument içine ettin de onda sen. Munça adamı inandırıp çıkış eden olup, zat eden olup, onu bunu eden olup. Sen doğanın sikenin çağası onda sen adamların vicdanı bile oynadın da. Yalan mı? Bir topar provokatörler var. Size yol vermeýän, böwet edip saklap otyr. Biz aktiv hereket edip başlasak, dewlet edýändi. Tanqid etmäge başlaýar. Eger de siz hakykatdan hem etşek bolsaňyz, oňa siziň hakynyňyza metanat, bilimiňize metanat, sizde düşünce de yok. Hiç yaşaramam mormarsanız o işi. Utanmaýanmy sen? Yurdun içinde men yanca vuruşup jengden çıkan men. Nämeden sen çıkıpsın? Sen hökümetin emläni orlap sen otaýda oturdun. Halk üçin garşy çykmadın. Sen kime o? Sen kime öýüň? Men Hıdyrov Kakybrat, Türkmenistanyň halk hereketiniň Türkmenistan demokratik saýlawynyň gurnanlarynyň biri. Görene beýtirip wagır edip görmeler. Yüzün vursun sen. Adamlar bu zatlary üns vermäli, halk hereketi öňe. Period. Kakamrat Hıdyrov. Sağ olun. Şun men çykyş etjek bolan aýratyn jogap beresim beli. Jogap beresim gelende özleri düşüner kime jogap. Ine opozisiýa diýip başladylar bular. Opozisiýa bar, sen opozisiýoner däl. Bular öňkü çynowniklar. Şolar bilen şu var, o nem atogrusy var. Atogrusy diýip aýypdyr Starik Kerizov diýip aýdan. Starik Kerizov diýende men ýöne tagaýdama. Starik Kerizov diýende garry tok diýeni alda men aýdym. Garransan tok bolýan da, horoz bolmajaňa belli. Şoňa Starik diýip aýdym da oňa. Endi, geldi Sansar.
Sen Yulan nämişe değilim. Yulan var soňky Türkmenistan o iň bir garip çopana da gerek däl, yüz keşpisine seredar. Sen ýal sansarlar onu öýlenýär. Onun näme üçin sen öýlenýär? Sen ol erkek öýünde sen maça özüm men Yulandan başga sen Yulan kime gerek? Yüz keşpisine seredar. Sen ýal samsyklar o Türkmen däpde suwuny saklaman. Bara başga ýere çöpden yasanlar öýlenýär. Sen maňa bir zat diýjek bolýarmy sen? Özüňi bir seretsen bir 70'e yetip bara otyrsın ýaş oglan ýa. Näme pokyny ýotyrsın? Geple diýsen ýa uje çaşypsyň sen. Men dogrusyny aýdýan. Saçyňyzy ak bassa, aklyňyzy ýetmeýäňiz. Sende saçam ýok. Wapşe sen kimsen özüň? Pravozащитник diýer ýa. Politik diýer. Sen baryp ýatan wara korrupsiýonera. Ozaň beýle beýle diýen zat. Ey, hakyky oturan o adamlar var. Intelligent olup oturan çıktılarım olardı. Ot etmeyle zatlı maň ýok otaydy. Sürýemde привычкалар. Sen hezile de oturdun. Sebäbi sırtın açtın 13. kameradan. Giýrende. Sen 13. kameradan geçtin ha. Näme öz günäň başga er kişiler ýüklejek bolýar. Garran soň boynuň alda oturda starik diýsem starik da. Şu ýumurtkalaryň üstüne oturan ýal oturur Hudaý. Ya ýetişmeýär Yulan. Eýleki oýunjuklar bilen bagışla. Çehyede başka nemelerim vardır o tayda. Gözlesen taparsın. Yalnız Amsterdam barkay. Riktalini yerin massaj et bererler sana başka yerleri. Yine birinci misal Kakımat Kıdyrov. Men siýasatçy. Siýasatçy mi? Han meýnaman. Hani maksadın. Hani maksady göre strategiýaň. Näme etdiň? Gıýbat gurrun, pohlamak. Sen siýasatçy däl, sen hatta arsa blogerim däl. Ne şol öz kanalyny poha döndürdi. Ne şol ýaly. Men kofe içem bolsa sen Turciyada sprinterski zabeg görkezipsiň ha. Usain Bolt o çempion meri ýurumda sen ýanynda durmady. Murat Gurban. Başga şu zatlar aýdyn. Sen niýe o taýyny şaýyna barýan? Öz pikiriň ýok ha sen. Taýyny şaýyny diýende sen o taýda taýyn mitinge bardyň, o taýa goşulşyk boldyň zatdy. O taýdan gaçdyň. Hakyky ogullar Farhat Durdiýew aňarkly gahryman. Hakyky Nuri gahryman bardylar, düşdiler, çykdylar. Sen pasportyň bilen baryp sana iş sat bolmaz da. Sen ulukon bir goq makal turup bilerdin. Ýöresin. Dogry aýdy biri. 40 kilometrde baryp azatlyga interview berip otyrsyn. Bagışla şo zatlar men mejbur bolup aýdyp otyr. Sebäbi sen azy oýnap oturan. Sen oýnap otyrsyn. Bu oýunda men aýdan zatlarym başga dip çykarjak bolýan. Ýok. Вы же, ребята, надо слова включать. Это Папа Карло, он продажная шкура, он черт конченый, я обосновал 3 раза обосновал. Ты вот здесь при всех сказал, подожди, ты при всех сказал, 125 человек, вот свидетель Флоки, ты слышал? Славик, ты слышал? Что я слышал? Ты слышал, как он сказал, продажная шкура, правильно? Да, ты продажная шкура. Ты он подтвердил сейчас, да? Байраму вчера. А теперь я тебе приеду, посмотри. Я не посмотрю, я в Стамбул, когда приеду, и если ты не будешь не мужиком, если не приедешь, и мне в лицо такое не скажешь. Обосрёшься, не приедешь, обосрёшься, братан. Я тебе сказал. Мне тебя жалко. Мне тебя жалко. O nemelerden ne var? Katarjanlardan. Abdullah öyle. Da. Adamları ulandılar, izini durup bilmediler mi? Ay duracak olsa durar da Kakamra'da. Duracak olsa durar da. Şunu al bolyara. Yatsan çıkardılar. Murat Kurban, otuyorsun yukarıda. Ne için kömek edin ha? Mirzavçık. İnanayın adamlar, hormatly vatandaşlar, inanayın, selamun aleyküm. Hazır Abdullah bilen Alişer Sakhatov bilen Abdullah Orunsufu Şveýsariýanyň nemesinde gizlin tutup oturlar. Biz çilim eýneşik produkta zat berip gaýtdyk, olanlar seredip oturlar. Onu gizlin tutup oturýarys. Arkaýyn bolun. Ine, arkaýyn bolun diýip söz öňünde demedi oturýar Dursultan ana. Ay, Kakamra'da. Gıyılır yani zefirde kalktım ben size burada doğuşun ya karzım vereceğim sizden pul mu aldım? Dursultan sen çıkarmak için $1000 advokat söyledi. Pul almadım, ben sizden pul soramadım. Düşündünüz mü? Bu bir. Siz benim ömrümden 3 ayını izne verin Kakamra'da. Düşündünüz $50 eti euromda kakoydu. Benim anırda gören psikolojik travmalarım, fiziki travmalarım
Zayetim tu buydat içat Böyle 3 ayından dur 3 ayından 2 ayın ayıray. Benim 2 ayım şu tayda oldu Türk'te. Tamam siz Brian'a dursa. Kıyırmasa. Brian'a ne çugullap ne diyor? Fizik, psikolojik travma işçileri. Aytma. Aytma dedim mesela Brian'a ne çama sen beni almadın doğru değil mi? Çağınızdan. Ben sana dur o dinle oğlum dinle. Dostlarım ben sizden pul almadım. Dinle öğren dinle. Ben sadakada pul verem demedim. Düşününüz. 50 dolar soramak için ben ömrümden 3 ay 50 dolar burun değil. Ben 250 euro uğrattım sana. 250 euro. 250 euro uğrattım. Nedir ha 100 euro uğrattı. Kızlarım bağlandı doldurdular. Kızlarımdan. Ben sana ayda otayım. Ben sana 50 dolar burun ne demek mi? 250 uğrattım. Tamam şu vakti 250 uğrattı. Nedir ha 150 uğrattı. Dağlarım 3 kızı uğrattı. Sen şu var ha, şoların kulunu. Tamam olsa ne mi? Normal. Pulum var, kakabradağısına koytiz. Pulum var, pulum var. Ömrümden bizden kaytar, verin 3 ayına. Ben size pulumu söylemem, tamam? 3 ayını kaytarmak için sen var, 6.000 euro. Birinci kaytar, kakabradağ. Ben sizden pul soramadım. Kıyırma. 3 ayını var, 6.000 euro sen grant aldın pravazlaşıklıklarda. Aşırı kablanla şut altı vakıfta. Aşırı kablan altı vakıfta indi gerek buldum zaten otaydı. Aşırı kablan bulayım gerek buldum ha. Rezdırma, ben sana da otayım. Kakamradan size vapros, ben kalkosçu. Ben kalkosçu, siz yurist doğru mu? Ben sana da otayım. Ben kalkosçu, siz yurist. Siz nimşettiniz Abdullah bilen Ayşe için. İndi mi gerek oldu size? Arkasında etmediğiniz, söylemediğiniz gap kalmadı. İndi mi gerek oldu size? Boldun mu? Yapayım gerek mi size? Boldun mu? Nime gerek size? Boldun mu? Ankara'nın Kakamra'da. Siz nereye gidecek olsanız hem, nimşecek olsanız hem, ben şifreymişsem doğuşlamaz. Bergin ver. Başkalarına götünüzlerden gelseydinler, gelmeseyim adı kaytsı. İfso, sen panyatma. 3 ay sen oturdum diyen men için oturdun mu? Sen pasportun olmam için oturdun ha. Sen pasportum olmam için kurutma gaz verdiniz ama. Akıllı olsun, idra adam olsun, pasportlu olmadın sen. Ne yapıyorsun altı diyelim? Siz adam olan olsanız elinizin yanına gidip mezarını göreceksiniz. Seni Roma öyle o ya. Düşündünüz mü? Adam olsanız gidip elinizin mezarını göreceksiniz onda. Kandı karaktersiz adamlar sizler bilet. Kanada karaktersiz adamlar sizleri. Kanada karaktersiz kanattan. Kim bilet? Bakırmasa. Daycanıştoza karaktersizlerde. Götünü yırtmasa. Dastoyun bolsanızlar ha. Götünü yırtmasa. Dastoyun özünüzü albarsanız ha kakamrada palayamaz. Şimdi eşt Dursultan seni gepledip bolana eşt bunu. Sen otay düşünde, men sana ne çereze aytdım, barma, gitmen deyip. Men iyi yekece men ol protiv oturdum. Nadira abadi. Şonda, sen yok biz çıkamız dedin. Pankartına da pulu verdik sen. Doğru değil mi? Pankartı yasattın zaten. Roma'da ayttı, biri tutulsa men şon yerine oturarım dedi. Sen özün şu Roma'ydan gepine oyunca, sen Roma ovadaşın değil, ne bir köçedaşın mı kim mi oldu, demedi. Siz şurada National Casino'da işliyordunuz ha. Şu nemedi aga ya Roma sen çay katlayan şu ayal ayttı. Biri düşse men şon yerine özüm giremem dedi. Sen düşende ağam bilden aşağı vuruyan ya. Dursa. Sokmasa. Men gurla oturayım olsan alyenme oldu. Sen düşende otaya hiç kimsenin emetmedi. Olar turdu da gitti miting eden kişi oldular. Sebep bakvidine. Seni kaldılar. Şonda hemmesi gelip şonda bize var ya devletede men bolansan hani çıkarın. Hani kıyızı çıkarın diye ayttı. Şonda çıkardık biz skidutse'de pul neme çıkardık sen. Murat Kurban'dan berdi 250. Mesela men Murat Kurbanov goldayan. Men Murat Kurbanov'un iyidinde. Oktay men bunu Murat Kurban'dan öğrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Kazyol nişasını. Böyle bir erkek var mı dünyada?